Selam arkadaşlar. TikTok platformasını açar deyip bir account açılıptır. Olorun alıp barayan account'un taktikası neyme? Öylönmedikleri öýürýärler, durmuşa çıkmadıkları durmuşa çıkarýarlar. Ayrılışan oğlan bolsa gıy tap berýärler, ayrılışan bolsa ona erkek tap berýärler. Näçe çağasy var, näçe çağasy ýok. O şoňa görä men size açyk bolýandadım, berde var ha. Açılıp durmaňa kan vatandaşlar var aşaktan yazdı da Murad ağa diýdi şu programmany bir gördü, bir kontrol edip ber diýdi. Men gördüm, girdim, mobil bular daňa çenli göni ýaýyny edip oturýarlar. Göni ýaýyny edýärler bir irden akşama çenli, daňa çenli saat 5-6 çenli. O bular nämemişin o söýgülleri duşurýarmışyn, söýüşdirýärmişin gyz oglan bilen oglany gyz bilen tanıştyr. Bari ýalyn bu video şusy var. Buňa adyny Mir diýerler. Mir diýip adlandyrýarlar da Mir. Özü bu oglanyň account açan oglanyň özü Türkmenistanda däl, Türkmenistanyň içinde bolsa onu men diýiligine edip iýjek bolýar. Göni ýuwça ony. O tümenne, ortiýetde tümenne. Men o taýlarda golluk etdim Sibirde. Tümen var, Omsk var, Novosibirsk var. O Sibir soğuğun nemede Sibirde o taýlary diýjek bolýanym. Bir zat agzak geçeyin Tümenli, Omsk'da, Novosibirsk'de kim şu taýlarda işläp ýaşap ýörenmörse şu oglanyň suraty bar bolsa, darnysy bar bolsa maňa iýeriň sene nähip bolsa. Bu oglan bu kanal açypdyr. Halka haýyr ýokdur, bu halka diýany bar. Men o taýsyny näle edip size düşündireýin. Bu adamlara o durmuş gurmana kömek eden o durmuşyny ol peyran edýär. Nämişip diýsem şumat oglanlar gelýär, men iki çağırdım diýe, öýlendim, aýryşdym diýe, ýanymda diýe, ýylnay diýe, haýsy welaýetdedir diýe, gyýlarym şonýalyk gelýär-de çağam ýok durmuşdy. Ýaşadym birinji durmuşum bilen şeýle ol ikinji durmuşum görýär, nip gelýär, anan gelýär görgüller bar o. Ananyň dogryny baryňyzdan bar hemme akawuntyňyz belli. Hemme bar ha şu haýsy welaýetdeňiz, ýaşyňyz eşin soraýarlar. Hemme zadyňyz alýarlar. O ýürekden ýapyşyp ananyň şu kanala girip bar goşulýarlar bar. Men size bir zat aýdaýyn. Durmuş o size gurdurany, o durmuşyňyz bar tersine o garny pyşap şoňuna geler ýaly diýerler. Bu haram zadalar bar, ýörüp videoşusy var, Mir diýilen ady Mir diýip adlandyrylýar. Şu Mir'in öýle takoda bir maroglany aýdotyrna ortiýetde. Bu öýle bar, bir haram zady, bir sesi gurruny ýerine derler, bir nemelere meňzeýär, bir piderler bolýar. O gomik bilen sözüne duz ýok, mani ýok. Gurran bolýar. Bir girseler oglanlar gyýlara mar özlerini gowun etip o alyp barýan siýasatyň näde sen zat diýse bar, göni blog diýip, göni blog. Onuň öz ýarlaryny alyp galýar. %90 mäşi söýüp ýa-da hemmeden aýyrýar-da özüne gelip öz ýany o oýnatgylary alyp galýar gyz oglanlary. Bulara girmäň watandaşlar girip bar, ikinji durmuşyny tapyp bilmersiňiz. Anan girýänler bar. Aýal maşgala gyz oglanlarymyz, oglanlar men planjyl, ene öýlenip aýryşdyp ikinji durmuşym görýär diýip adyňyzy aýdýaňyz. O TikTok saýdyňyzy belli, şäheriňizi aýdýaňyz, ýaşyňyzy aýdýaňyz, hemme zadyňyzy. Bu zatlar öwrenýärlerde aşakdan o ýady bolýarlarda şumat mysal üçin oglanmy? Şumadan men ikinji durmuşym görýärnise şu türje gyýlarymyz bar, düşünýärmi? Bu saýda girýär, hoppa bu oglana şunýalyk durmuş, ikinji durmuşyny görläp gördüp, gönig girýärlerde o aýyn hemen sen şey diýip çykdyň, oly menem durmuşym gözleýär näde şu türje gyýlar bu oglany bileňmi, dowam bilen netine ýaşaşma ýok, sagma bilen, düşünýärmi? Durmuş bulamak bilen. Ha oglanlar bar, o eli pulluja, hytrja oglanlarymyz bar. Bu gyýlar diýär, men ikinji durmuşym üçin geldim diýe, o näme diýip bar, gelýän gyýlara da bu oglanlar akawuntyny alýar-da, göni ýazýar-da, aýdýa o taýda çykyş edip oturmaly.
Otayda çıkışıydı oturmalı şeyle görüşe yerliyede kıydın var ya beynisini oğurlayada kıydın durmuşunu buluyor. Neyem oluyor berdi kıydın namusuna değiliyor. Neyem oluyor oğlunu oynayalar bar elindeki boloncu adını adlaryalar. Şu programın sonu şuna var ya kanla pısağa var ya. Açı kolyanladım vatandaşlar şunu yalık oynutkulun kanadına girmem. O kimde tümenli Omski'de Novosibirsk'de yaşayan mıdır şunun adresini bilen mıdır? Gayrat edin bur maňa suratını berim men özümün batym ortaýda barjak şuň bilen görşelýärdik diýjek bolýanym goşulmaň yalandyr maskaraçylykdyr türkmeni ısnap getirýändir türkmenine bu ýalaklar öňem bolmady innem bolmady dogrudur bu dogru programy alyp barýan bolsa bizim tuğlemy diýerdik ýöne oglanyň özü bir kakoýdy men şu oglana diýelim mir sen mere men widuşy diýip durýan sen aýarlygyň bar bolsa ernin aýryşan bolsa edip görköz şu programaň üstüne erkek tap bersen aýarlygyny o da karar etsene halka düşdüňmi onuň hädiýer onuň mädi gurlumy özü gurruňy zady ýerine däl duz ýok aýça golýanladım şunu ýaly haramlan kanadynyň uzak durun watandaşlar. Janyňyz sag bolsun, tanak goýun.